26 noyabrda Türkmenabadda bir talip gyz öz kwartiralaryny ölü tapyldy. Azatlygyň polisiýadaky çeşmesi Pidanyň ilki zorlananyny, soňra kökreginiň 5 ýerinden pyçaklananyny aýdýar. Türkmenistanda dowam edýän durmuş ykdysady kynçylyklaryň fonuny Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurt boýunça barha ýokurlanýan jinayet hadiseleri barada habar berýärler. Geçen hepde Türkmenabad şäheriniň köp gatly jaýlarynyň birini anyny günortan saat 11:12 töwereklerini ýaş gyzyň ölü cesediniň tapylmagy yerli polisiýany herekete geçirdi. Azatlyk radiosynyň polisiýadaky çeşmesi bu jinayet boýunça häzirki wagtda derňe bu işleriniň güýçli depkini alınıp barýanyny habar berýär. Azatlygyň yerli habarçysy talip gyzyň pyçaklanyp öldürilmeginiň şäher ýaşaýjylarynyň arasyna alada döredenligini habar berýär. Ol gyz akylly edepli owadan gyzy. Bu waka bütün Türkmenabad şäheriniň ýaşaýjylaryny gaýga batyrdy. Jinayetçi tiz wagtda tapylar diýip umid edýär diýip Pidanyň goňşusy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar jinayetçiniň berk jogapkärçilige çekilmegini talap edýärler. Bu jinayet işi dolu deriňelmeli. Jinayetçi edin etmişine dolu jogap bermeli diýip beýleki bir Türkmenabad ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Azatlygyň polisiýadaky çeşmesi häzirki wagtda jinayetçiniň gözlenýänligini, onuň şahsiýetiniň mälim näldigi habar berdi. Azatlyk Pidanyň we onuň howsarlarynyň şahsy maglumatlaryny aýan etmekden saklanýar. Çeşmeniň maglumatlaryna görä ýaş gyz Türkmenabadda ejesi bilen bir kwartirada ýaşaýan ekeni, wakanyň bolan wagty ýaş gyzyň ejesi öýde däl, işde ekeni. Öldürilen ýaş gyz Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň biriniň 3-nji ýyl talibi. Polisiýadaky çeşmemiz jinayetçiniň gyzyň öýde ekeliginden peýdalananyny aýdýar. Bu jinayetçi tapylar we tutsak astyna alynır diýip çeşmemiz aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanda durmuş ykdysady kynçylyklaryň arasyna ýokurlanýan jinayet hadiseleri barada ýygyderli habar berýärler. Şoňa meňdeş beýleki bir jinayet hadisesi iýul aýyna daşawuzda bolup geçdi. Şonu 19 ýaşly talip gyzyň öýde ýeke wagty goňşusy tarapyndan palta bilen öldürilenligi guman edildi. Bu iş boýunça jinayetçiler polisiýa tarapyndan ele salyndy we tutsak edildi. Şonun bir hepdozal öýdlerini öý dolandyryş edarasynyň işgärleri diýip tanışdyran ogurlar günnüz wagty Aşgabatda bir jaýa girip ära ýalyp pyçakladylar. Maşgalanyň 20 ýaşly gyzyny zorladylar we olaryň öýlerini taladylar. Habarçymyz pyçaklanan ära ýalyň bir keselhananyň reanimasiýa bölümine bejergi alanyny habar berdi. Awgustda bir ýaş ýigit Aşgabatyň Hitrovkasyna 18-21 ýaşlaryna 10 töwerek deňduş tarapyndan urulyp öldürildi we köprüden aşağı goklandy. Çeşmemiz bu iş boýunça ähli jinayetçilerin tutsak edilenligini habar berdi. Ýurtda ykdysady krizis galy berse-de häkimetler tarapyndan boýnalynmaýan pandemiýa we onuň getiren çäklendirmeleri dowam edýän mahaly Azatlyk radiosynyň habarçylary ýöneköý raýatlaryň gündelik duçar bolýan kynçylyklary, barha ýitileşýän durmuş krizisi, artýan jinayet hadiseleri, ýyljymlaşýan ogurluk wakalary, talaňçylyk we beýleki sosial problemler barada ýygyderli habar berýärler.